Türkiye'dagi ahvaldy görüp yüreğim çıdabeyt eken. Elesitip görseňer. Bir üy bülöden 12 adam ketipdir. Bala şakası, üy bülösü. Ata enesi. Eski kim kalan emez. Özüňer galap elesitip görseňer kanda kıyın. Allah sabır bersin alarga. Biz ala turgan sabak gapiletten oýganyşybız gerek. Ardaýym Allah Taaladan istep toba agylyp Allah Taalaga gaýtyp günelerize toba agyşybız gerek. Ömür boyu çoğutkan mal dünýäň akşaň, üýüň sekundda jok. Ateneň bir tuğandaryň bala çıkan sekundda jok bolsa jürek çyday albaydy. Jüregiň jaldyryp kalasyň. Eň negizgi bir sabagla turgan nerse. İnsan Allah Taalaga gaýtyp toba kılış gerek. Allah Taala istep jürür gerek. Gaýsy bir wagtda şunday bolup geçişi mümkin bardyk jerde. Allah Taala günlerimizi geçirsin. Yügülüyoruz, buraca kalıp satanıyoruz. Soğanımız, elimiz, Allah Taala bizi saklasın. Memleketimizde. Allah Taala bizi geçirsin. Özünün ırayımı, mermenim bizi memleket kapasın.